Türkmenistanyň Gruziýadaky medeniyet günleriniň 2-nji gününe Maýa Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň hemde Vano Sarajyşwili adynaky Tbilisiň Döwlet Konserwatoriýasynyň taripleriniň mugallimleriniň dörejelik duşy geçirildi. Onu çykyş edenler şeýle duşy geçirmegiň ähmiýeti barada aýtmak bilen halklaryň arasynda dörejelik alşmalar üçin döredilen ajaýyp mümkinçilikleri, jemgyýetiň meden ruhy durmuşynyň ötüşine aýratyn üns bergenlikleri üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arka dagymyda hemde Türkmenistanyň prezidentini we Gruziýanyň ýol başçylaryny hoşallyk bildirdiler. Duşlukda talipler we mugallimler çykyş edip dörejelik bilen meşgullanmagyň, hususan aýdymsat eserlerini döretmegiň aýratynlyklary ähmiýeti barada gurrun berdiler. Türkmenistanyň Gruziýadaky medeniyet günleriniň 2-nji gününiň çäreleri Tbilisiň kino öýünü tamamlandy. Bu ýerde ýurdumyzyň kinematografiýaçylar tarapyndan taýýarlanan kompozitor we atmara adly kinofilmleriň görkezilşi boldy. Umuman Tbiliside geçirilýän bu meden çäreler parahatçylyk, insanperwerlik we hoşniýetli goňşçylyk, ýani medeniyet gymmatlyklary alamatlandyryp, umumy dünýä sivilizasiýasyna äwurdulyk goşan iki dostlukly halkyň taryhy, medeni we ruhy däpleriniň umumlygyna dayanýan döwletara gatnaşyklarynyň putulandyrylmagyna kuwwatly itergi berýär. Türkmenistanyň Gruziýadaky medeniyet günleriniň her bir güni taryhy ähmiýeti bolan wakalary we ýatly gazy pursatlary beslenýär. Munyň özi halkara medeniyet şäheriniň maksatnamasynyň häzirki döwrüň talabyna laýyk derejede taýýarlananynyň nowatdaky beýany urly. Ýurdumyň medeniyet günleriniň ýapylyş dawrasynyň çäklerini geçirilen şäherde iki ýurdun muzey işgärleri özara tejribe başdylar. Hemde bu ýurdaky hyzmatdaşlaryň häzirki ýagdaýyny we ony mundan meýlekde ösdürmek geljeki uğurlaryny ara maksatlaşdylar. Belen şäherli ýokary derejede geçirilen duşuklaryň we getmeşiklaryň jemleri boýunça gazanylýan alalaşyklaryň ýokary derejede durmuşa geçirilmegi özara behketli hyzmatdaşlaryň ilerlemegine giň ýol açýanlygy barada aýdyldy. Belen şäherli meden insanperwer gatnaşyklary halkara hyzmatdaşlygynyň möhüm uğurlarynyň bir hükmüni ikrar edilenler. We uğurlar boýunça ýowly goýulan gatnaşyklar iki ýurdun we halklaryň hasa ýakynlaşmagyna hemde birek-biregiň däp desturlary, hoşalyk gatnaşyklary bilen tanışmaklaryna oňyn täsirini ýetirýär. Türkmenistanyň Gruziýadaky medeniyet günleriniň ýapylyşy münasibetli guralan konsert şatlyk şowkyna beslendi. Türkmenistanyň dostlukly ýurtda geçirilýän medeniyet günleriniň ýapylyş dawrasynyň belent ruha beslenen aýdym sarly çykyşlar bilen utgaşmagy, iki ýurdun medeniyet we sungat usbatlarynyň ýygyjam gatnaşyklarynyň özüşiň täze derejesine çykýanyny has aýdymlygy bilen eşkär etdi. Munyň özi dostlukly medeniyet şäheriniň şatlykly pursatlary beslenmegini üpjetdi. Konsertiň dowamyna ýanglanan aýdym sarlar, sungat usbatlarynyň çykyşlary häzirki döwürde ýolary tejribe başmak we değişli uğurlar boýunça gatnaşyklary işleňişdirmek uğruna edilýän tagallarlaryň oňy netije berýäniň aýdym beýanydyr. Şundan meden insanperwer gatnaşyklaryň halkara hyzmatdaşlygynyň esasy uğurlarynyň ýerine öwürlenýäni bellemek gerek. Ýerine ýetiren aýdym sarlar hasa täsir boldy. Türkmenistanyň Gruziýadaky medeniyet günleriniň köp taraply häsiýete eýe bolmagy bu şäheriniň many mazmun taýdan baýlaşmagy şertlendirdi. İki ýurdun sungat usbatlarynyň bilelikdäki çykyşlaryna dostluk gatnaşyklaryň hiň taýdan täze dereje çykýanyny öz beýan tapdy. Munyň özi medeniyet günleriniň maksatnamasynyň köp taraply häsiýete eýe bolanyny görkezdi. Konsert atnaşlaryň belleşleri ýaly iki ýurdun medeniyet we sungat işgärleriniň arasynda gatnaşyklaryň mundan meýlekde ösdürilmegine möhüm ähmiýeti bolan meden şäherleri ösdürmegiň ägit uly geljegi bar. Medeniyet günleriniň çäklerini geçirilen duşuklary we häzirki döwrüň wajyp meseleler boýunça guralan pikirleşmeler halkara şäheriniň many mazmun taýdan baýlaşmagy şertlendirdi. Sungat usbatlarynyň çykyşlaryna ýurdumyzda Gahrman arkadamydan başyna başlan iňe çöli öwretmelerini arkadaly Gahrman herdarmynyň parasaty başlanmagyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde amala asylýan beýik maksatlar milli medeniýetimizden hemde sungatymyzyň ähli uğurlar boýunça ýeten derejede öz beýany tapdy. Şunun bilen baglypda ýurdumyzyň Gruziýadaky medeniyet günleriniň ýapylyş dawrasy münasibetli taýýarlanan aýdym sarly çykyşlar tomoşaçlarda ýakynly täsirler garardy.
konsert atnaşanlaryň şowkunly el çalışmalary medeniýet we sungat ustaatlarynyň sarlaşykly çykyşlaryna berilen ýokary bahy hökmünde kabul edildi. Aýdymçylaryň, sadanylaryň we tam topalarynyň çykyşlary bir ýerde guralan konsertiň baý many mazmuny eýe bolmagyny şertlendirdi. Aýdym saalaryň, folklor topalarynyň çykyşlary öýdara sarlaşygy emele getirip tomoşaçylara şadlyk paýlady. Joşgyny aýdym saalar hormatly prezidentimiz, arkadaly gahryman ferdarymyzyň hem-de türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahryman arkadamyzyň tagalary bilen dünýä ýurtlarynyň arasyna gatnaşyklaryň medeni ymtan terör hyzmatdaşlaryň we iki ýurduň gatnaşyklary ösdürmäge bolan halyklanmalaryny tenasy bolup ýanlandy. Türkmen artistlaryň, estrada ýyllarlarynyň, hem-de folklor topalarynyň faýdaşykly çykyşlary bir ýerde guralan dawara ýyl boşly bayramçylyk öwüşgünni çaýdy. Konsertiň ahyryna aýdymçylaryň bilelikde ýerine ýetiren joşgyny aýdymy dostluk konsertiniň tätili pursatlary baý bolmagyny şertlendirdi. Şeýlekde garaşady baýaky bir tarap Türkmenistan bedew wagtly atmada mekanynyň möhüm wakatyna bolan we dostlukly ýurtda uly dawaralara şatlykly pursatlary baý bolan ýurdumyzyň Gruziýadaky medeniýet günleri tamamlandy.